Türk Hava Yolları aviakompaniýasynyň oktýabr aýyny Türkiýeden Türkmenistana 14 sany ýöretip uçar gatnagyny guramagy meýleşdirýänini odal habar beripdi. Adamlardan gelen soňky habarlara görä terror topary ýene-de ýollar barada ýalan aýdandygy ortağa çykdy. 5-nji oktýabrdan başlap İstanbul uğruna Türkmenistan aviakompaniýasynyň adaty soratnolary başlaýar. Türk Hava Yolları oktýabr aýynda hepdede 3 gebek, jemi 14 gebek ýöretip uçar gatnagyny amala aşyrar. Ýollaryň açylandygy habaryny dabaraly görnüşde bir kanun hökümetiň hakyna tutmalary tarapyndan berilipdi. Olaryň aýtmagyna görä aýda Türkmen we Türk Hava Ýollary arkaly jemi 30 gatnaw amala aşyryljakdy we biletler erkin bir görnüşde kassalardan alyp boljakdy. Emma ýollaryň açylandygy habary çykandan bäri Türk Hava Ýollary hiç bir uçuş amala aşyrmandygy ma'lum boldy. Hatta mundan öňki aýlarda hem hiç bir uçuş Türk Hava Ýollary tarapyndan durmuşa geçirilmändir. Türk Hava Ýollarynyň mundan soň hem haçan uçup uçmajagy nämälim diýip bilet satyjy habar berýär. Mesele Türkmen Hava Ýollaryna gelende biletler diňeje bir aý öňüne çelli satylýar. 2-3 ýa-da 6 aý öňünden bilet satylmaýandygy belli boldy. Mysal üçin şu wagt noýabr aýyna degişli biletler satylýandygy aýdylýar. Dekabr aýyna bilet almak isleýän adam üçin noýabr aýyň gelmegi gerekli diýilýär. Ýene-de aýdylşy biletler kassada erkin satylmaýar. Bilet almak üçin öňünden adyň nowatda ýazylgy bolmagy gerekli diýilýär. Jemläp aýdylanda ýanky alynan maglumatlar bilen baglanşykly edip aýtsak, ýollar açyldy sözi ýalan bolup çykýar. Halkda birikçe gahary öňünden köşeşdirmek siýasatynyň bir bölegi ýene-de oýnalmaga dowam edýändigine şaýat bolýar. Bize gelip goşýan habara görä ýollaryň açylma mümkinçiliginiň şu wagtlaryň ýoklugy, terrorist hökümetiň güýji daşyndan görünenden has pes we sehelçe hereketde ýykylyp dargamaga sezewar boljakdygy aýdylýar. Şol sebäpli de ýollary ýapyk galmagy olar üçin gorok hökmünde hyzmat edýär.